Garawazardaky dowul käbir telekeçilerin, bankirlerin hatda milli howpsuzlygyň käbir işgärleriniň başyna ýetjegi meňdeýär. Türkmenistanyň Garawazarlaryna dollaryň manada bolan ynjyk gatnaşygynyň fonuna Aşgabatda döwlet manadyny daşary ýurt valyutasyna bir kanun konvertasiýa etmekde aýyplanyp käbir telekeçiler, bank işgärleri saklanyny we hatda ila tarapynda eldegirmesiz hasaplanýan milli howpsuzlyk gullugynyň käbir işgärleri hem jogapkärçiligi çekiljegi meňdeýär. Bu barada Azatlygyň hökümete ýakyn çeşmeti habar berdi. Mälim bolşy ýaly düýün 13-nji iýuny prezident Berdimuhammedowyň başlygyny geçirilen döwlet howpsuzlyk geňeşine ýurdun güýç guruluklarynyň guramaçylyk işlerine garalyp kadr çalşygy geçirildi. Şolaryň hataryny milli howpsuzlyk ministri wezipeden boşadyldy. Aşgabatda 10-dan gowrak telekeçi 20-den gowrak bank pudowynyň işgärleri döwlet manadyny daşary ýurt valyutasyna bir kanun konvertasiýa etmekde aýyplanyp saklandy. Bu çäreleri beýleki tutga tutluklardan tapawutlandyrýan ýagdaý bu gezek maliýe pudowyny gödäwçilik edýän howpsuzlyk gullugynyň işgärleri hem jogapkärçiligi çekiljegi meňdeýär. Diýip ýagdaýlardan habarly çeşme belledi. Çeşme howpsuzlyk gullugynyň maliýe pudowyny gödäwçilik edýän bölümlerine soňky ýagdaýlar baradaky gurruňy dowam edip şeýledidi. Olaryň hataryny Merkezi Bankyň we Ykdysadyýet Ministrliginiň howpsuzlyk gullugyna gödäwçilik bölüminiň başlygy Şamrat Rejepow telekeçilere ýyltyýarnama we degişli ruhsatnamalaryň berilmegine gödäwçilik edýän bölümiň başlygy Anaverdi Rahimow daglary agzap geçdi bolar. Ýagdaýdan habarly hökümete ýakyn çeşmeýäniň maglumatlaryna görä, howpsuzlygyň işgärlerine de baryp ýetenligi öňe sürilýän tutga tutlugyň milli howpsuzlyk ministrliginiň 3 orunmasarynyň wezipeden aýrylmagynyň ýa-da gabat gelmegi, dollar ýetmezçiliginiň töweregindäki kynçylyklaryň agdalan adamlara ýüklenmek ähtimallygyna alamatdyr. Geçen hepde milli howpsuzlyk ministrligine Öwed Hydyrow, Maksat Garaýew we Döwlet Baýmuradow merkezi dolandyryş idarasynyň uzaklaşdyrylyp başga bölümlere geçirildi. Bu bolsa Mulikowyň işde göwüren kemçilikleri üçin ýyly 3 gezek bir käýinç almagynyň ýa-da gabat geldi, diýip çeşme güýç idaralarynyň arasyndaky bassaşlygy ýaňdytdy. Azatlygyň paýtagtdaky ikinji çeşmeti dollaryň Garawazardaky sewdasyna soňky 10-15 günüň içinde dören böwşeňleme barada gurrun berdi. Gaý harasatdan öňkü ümsümlige meňdeýän Garawazardaky dollar torgunşugy çeşmeniň sözlerine görä ýörüýti guruluklaryň işgärleriniň Garawazara aralaşyp, dollar dellallarynyň alyp satýan valyutalarynyň sakasyny göz başyna anyklamak kynançyklary bilen utgaşdy. Ýatlasak 4-nji iýuny Azatlygyň Türkmenistanyň habarçylary ýurdun demirgadygyny Garawazarda 1 dollaryň bahasynyň 29 manada ýetenigini paýtagtda. Bu narhyň tas 25-e golaýlanyny habar beripdi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 14-nji iýuny Garawazarda soňky günlerde haýallan dollar sewdasynyň tendensiýalary barada gurrun berdi. Aýyň 11-ni günüň ikinji ýarmyndan başlap dollar sewdasy tas ýatyp galdy diýen ýaly. Ila tarapynda dollaryň uly mukdardaky lomoý sewdasyny edýänler ýa-da dollardan para alyp öz öýüne ýa-da başga ýerlerde gizlänler ele düşüpdir diýen gurrunlar tutuş ýurda ýaýrady. Bu gurrunlaryň fonuny bazarlarda raýat teşiginde ýörüýti guruluklaryň işgärleriniň aýlanýanlygy, olaryň dollar sewdasyny edýänleri mümkin gadar ele salyp özlerini kimin howundarlyk edýänligini hemde nähili ýollar bilen beýle dollary manada alyp satýanlyklary dogrusyna maglumat toplaýanlygy barada gurrunlar peýda boldy. Munyň netijesinde gözleri gorkan adamlar sewda etmesini goýdular diýip olaýtdy. Azatlygyň paýtagtly habarçysy halk arasynda ýörüýti guruluklaryň öz işgärleriniň öýlerinden millionlap dollarlaryň tapylanlygy barada gurrunlaryň ýaýranlygyny habar berdi. Ol ýurdun bank kulgumyna işleýän anonim çeşmelerine salgylanyp banklarda alınıp barlayan deriňewler barada da maglumat berdi. Käbir banklaryň valyuta bölümlerine ýan barlyklaryň başlananyny hakyna bankda işleýän tanışlarymyz elbetde atlandyrylmalyk şertini gurrun berýärler. Düýünden öňünden başlap banklaryň valyuta bölümlerine kime dollar nagd berilipdir, näme esasyna berilipdir, dollaryň gowy maýasy banklarda dogry saklanýarmy we şuňa meňzeşler barada barlygy geçirilýär diýip habarçy belledi. Dünkü howpsuzlyk mejlisinde şu zatlara aýdyňlyk girdiler öýdüp adamlar juda sabarsızlyk bilen garaşdylar. Iň bolmany nämeleriň bolup geçenligini umumy sözler bilen beýan ediler öýtdiler. Ýöne ol diýilýänler bolmady. Diňe howpsuzlyk ministri işden aýryldy. Onuň harby çyny peteldildi. Ýöne ila tarasyna akmyşmyşlar welin dowam edýär diýip paýtagtly habarçy ýerli ýaşaýjylaryň ençemesine talgylanyp gurrun berdi.